Men tölejek. Sag bol jigim. Boldy. Ýok. Men ekeldim-ä, ho, myhman-a. Ýok. Bolýar sen neme etme, men töläýmen şuny. Men töläýin. Dur dur dur, Nowjan, durdanam. Ulyňyz-a. Agam jan. Gelşiksiz bolýar. Men tölemesem, ol ýaman gelşiksiz Sen bolýar. uly. Jan agam, men tölejek. Ber maňa, şuny beriň maňa. Hekim jan, men kiçi, men tölejek. Ýok, dur dur dur, ýekeje minut dur. Men tölejek. Tölejek. Men, Men tölejek. Oglanlar. Men tölejek. Men töläýin. Şeýtda, şeýtda, adamlar köp adam. Ýa koýun, ýa koýun, men tölejek.